Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir musulman doğun soraptırlı menin famillerimden birisi. Amı hasen iradaliye, alımı gayrı alıma intiqad ediye. Özde famil derece yekim. Aya şunun bilen irtibatım bolsa qovmi. Ya qatı rabit edeyinmi? Eğer qatı rabit etse minha sele-i rahmiri yerine yetirip bilmeyerin. Şunun hükmü näme dipdir? Edi musulman doğun eğer üstünde bir täsir goýup bilsen, ýuwaşlyk bilen, ogry bilen gidip, şa edýän işiniň bir bihudadygyny we günahdygyny we sawabyny tebah edýärligini we kıyamatyny harap edýärligini şu zatlary düşündirip bilsen, irtibatyň bolsa gowy. Eger ýok, bu form täsir goýmasaň, bir magrur adam, özünden razy adam bolýar, mamulan öjür adamla tekebbür bolýar. Onda düşmançylyk etme, beli şonun eden işinden muteneffer bol. Öjür adamyň ýanyna kän gidip oturulmasa gowy. Ýa-da inha beter ýaqyn familiň bolsa, bir belli munasabatlarda, aýtlarda, ýa bir çagyrlanda zatda inha bir gitsen gowy, bir musulmanyň haqqy we hem sile-i rahmyň şu tarykada enjam tapar ýani.